Bu zamanın gyzlary gaty gitdi başyny, oglan bay bolsa bolýa, sereden ok ýaşyny. Inni gyýlar saçlaryn ýere kesip taşlady, öýden çykmaýan gyýlar köçe çykyp başlady. Inni ýalyk görmersiň, hiç bir gyzyň başyny geýipdir dar köýnegi göwüsler daşyny. Daşyndan göräýmäge bir enaý gyzjagaz diskotekaň içinde iki ayakly möýjagaz. Köýneklerin ýygyny yarım metr dilýärler, köýnegi ýertik diýseň gaty görüp söýýärler. Gözüň gaşyň kakyp, hayran edýän köpleri, keşdewalakyat bolly, jinsilje götleri. Nämetjegim bilemok, gyza haya galmady, edenlerini etdiler, haýkuş diýen bolmady. Bu zatlaryň baryna, ene ata günäkär, olaň otda ýanmagyna bolarsyňyz sebäpkär. Gaşlaryny ütüşip, saçlaryny kesişip, maskara bolup ýörler, ine gyýlar şeýdişip. Bar kakadan gerek, gyýlaryna bakanok, eje pahyr nämesin, gyýlar gulak asanok. Tamamlajak dostlarym, gyýlar hakda sözümi, dogry zat ýazaryn, çapsalaram elimi. Söýen jaýdar bu sözler, öz başyňa beladyr, şonuň üçin çykarma, diliň diýişi galadan.